Gepleyer Azatlyk Radiosu. Akşamınız hayırlı bolsun hormatly radio dinleyijiler. Şu 2015-nji ýylyň 25-nji dekabry heptäniň anyny güni. Habarlar gündeligimizi Pragadaky studiýadan men Gözel alyp barýaryn. Şu günkü programmamyzda Kırgızstanyň prezidenti Almazbek Atambayew Fortiýetiň Kırgızstanda hidroelektrostansiýalaryny gurmagy ýalaşan iki proýekti mundan beýlek maliýeleşdirmäge ukyply däldigini aýtdy. Almazbek Atambayew Kırgızstan naryn eriýasyndaky ýokarky naryn şaglawyny guruljak iki elektrik stansiýasynyň proýektleri üçin täze hyzmatdaşlary gözlemeli bolar diýdi. Owganistanyň Türkmenistan bilen serhedinde ýerleşýän gormaz etrawy hökümet güýçleriniň harby çäreleriniň netijesinde töweşijilerden boşadyldy. Gormaçda diýmana şular Brusbolly, komandanly, posala kullan faknazy boldy, nurla jabaja boldy. Türkmenistanyň esasy ýol kasynyň ışıklary ýakylyp täze ýyl bayramçylyk dawaralary resmi taýdan başlandy. Bir ýere başlansa, vilayetlerden ýörgüçi nekde okuwçylary gelýärler. Şu gün biz bu we beýleki temalarda jekmejek durup geçerit. Programmamyzyň esasy bölegine başlamazdan ozal täzelikler bilen tanyş boluň. Ukrainanyň parlamenti 2016-njy ýyl üçin kabul eden büdjetinde Halkara Mali Fondunyň Kiýewe garz bermek üçin talap edýän şertlerini berja etdi. Kanun çykarjylar salgyt reformalaryny geçirmek we salgytlary artdyrmak boýunça çäreleriniň ençemesini şol sanda iş berjileriň salgytlaryny azaltmak, hususy girdejileriň salgytlary sazlaşdyrmak we temmäki, alkogoly hem ýanyjy salgytlary artdyrmak çärelerini kabul etdiler. Reformalar uly gapma garşylyklary döredipdi. Köp deputat güýçli ykdysady çökkünlükde zordan gün görýän ukrainler üçin salgytlary artdyrmagyň adalatly däldigini aýdypdy. Halkara Mali Fondy $17,5 milliard mali kömeginiň 3-nji böleginiň çäginde Kiýewe $1,7 milliard berilmeginden ozal büdjetiň kabul edilmeginiň zerurlygyny aýdypdy. Kırgızstanyň prezidenti Almazbek Atambayew Fortiýetiň Kırgızstanda hidroelektrostansiýalaryny gurmagy ýalaşan iki proýekt mundan beýlek maliýeleşdirmäge ukyply bolmajagyny aýtdy. Atambayewiň 24 dekabrda eden çykyşy neftiň bahasynyň peselmeginiň we günbatar sanksiýalarynyň netijesinde Fortiýetiň ykdysady kuwatynyň peselmegini nyktady. Fortiýetiň mali kynçylyklary onuň ýakyn ýaranlaryny we goňşularyny maýa goýumlary üçin Hytaýa we hususy investorlara ýüzlenmäge mejbur etdi. Atambayew Kırgızstanyň Naryn deriýasynda bahasy $3,2 milliard iki proýektiň durmuşa geçirilmegi üçin täze partnyor gözleýänligini aýtdy. Hindistanyň premier ministri Narendra Modi geçen ýylda wezipä saýlanaly bäri ilkinji edek Pakistana tapar eder. Modi 25 dekabrda Owganistana tapar etdi we prezident Ashraf Ghani bilen duşuşdy hem parlamentde çykyş etdi. Premier ministr Nawaz Sharif bilen şu gün Lahorda duşuşaryn we ýygyma deli gaýdyp gelerin diýip Modi setirlendi. Pakistan hem Modi'niň Lahora tapar etjekdigini tasdiklady. Modi Pakistan 2004-nji ýyldan bäri tapar edýän Hindistanyň ilkinji premier ministri bolar. Hindistan we Pakistan onlar çylap dowam edýän serhet dawalaryndan we bir-birini terrorçylykda aýplamaklaryndan soň parahatçylykly gepleşiklere gaýtadan başlamak barada ýakynda ulalaşdylar. Ortiýetiň Daşary işleri ministri Sergey Lavrov Ankarany geçen aýda ortiýa duçaryny urup gaçyrmakda tanqidlap Moskwa bilen bile çykyş eden Türkiýanyň syýasy partiýasynyň lideri bilen duşuşdy. 24 dekabrda Halk Demokratik Partiýasynyň egindeş başlygy Selahiddin Demirtaş bilen geçirilen duşuk Türkiýanyň göwünden turmady. Türkiýe ýurdunyň içinde Kürt gozgalançylaryna garşy söwüşýär şeýlede urulup gaçyrylan ortiýa duçarynyň daşynda diplomatik urşuny alyp barýar. Lavrov Türkiýeli Kürtleri Islam döwleti toparına garşy potensial yaran diýip atlandyrdy we ortiýetiň olar bilen ýakyn hyzmatdaşlyk etmäge taýýardygyny aýtdy. Emma Türkiýanyň premier ministri Ahmet Davutoglu Kürt lideriniň ortiýa duçary bilen baglykda ortiýada bildiren goldawynyň doly maskaraçylyk we dönüklük diýip atlandyrdy. Gürjistanyň häkimet başyndaky Gürjistanyň Ardoatly koalisiýasy indiki hökümet baştutany wezipesini Georgi Kvirikaşvilini öňe sürer diýip koalisiýanyň baş kanun çykarjysy 24 dekabrda aýtdy. 48 ýaşly Kvirikaşviliniň premier ministr wezipesini koalisiýanyň Dalaşy hökmünde 25 dekabrda eglan edilmegine garaşylýar. Onuň kandidaturasy parlament tarapyndan tasdiklanýança hökümeti 23 dekabrda wezipeden çekilýänligini eglan eden premier ministr
ministri Irakli Garibashvili dolandırır deyip Giye Volski aytdy. Volski hekimet başındaky koalisiýanyň parlamentin düzümine girýän iň uly partiýasyna ýol başçylyk edýär. Kvarikashvili 4 potensial dalaşgaryň arasynda saýlandy. Ol 2015-nji ýylyň sentyabr aýyndan beri Daşary işler ministri wezipesinde işledi. Ondan ozal ykdysadyýet ministri boldy. Papa Francis Christmas bayramçylygy münasibetleden çykyşynda migrantlar bilen raýdaşlygy çağırdy we olara pena berýänleri taryplady. Ýardam bermekde el açıklık görkezýän we ençeme migranty hem bozguny kabul edýän raýatlara we döwletlere Allahdan gaýtsyn diýip Papa Francis Rimde Mukaddes Peter ibadathanasyndan eden çykyşynda aýtdy. Hormatly radio dinleýijiler, siz günüň we sagydyň käbir täzelikleri bilen tanyş boldyňyz. Biz gepleşigimizi dowam etdirýäris. Gepliýär Azatlyk radiosy. Habarlar gündeligimizde başlaýarys. Kyrgyzstanyň prezidenti Almazbek Atambayew Ortiýetiň Kyrgyzstanda hidroelektrostansiýalaryny gurmagy ulalaşan 2 proýekti mundan beýlek maliýeleşdirmäge ukyply bolmajagyny aýtdy. Atambayewiň 24 dekabrda eden çykyşy neftiň bahasynyň peselmeginiň we günbatyr sanksiýalarynyň netijesinde Ortiýetiň ykdysady kuwatynyň peselýänligini nyktady. Kyrgyzstanyň geljekki planlary barada has çekmejek maglumatlary Kärdeşim Ýowşan Anurwandan dinläli. Kırgızstanyň prezidenti Almazbek Atambayew Ortiýetiňni Kırgızstanyň gurulma barada ozalalaşylan hidroelektrik stansiýalarynyň proýektlerini maliýeleşdirmäge ýagdaýynyň ýokdugyny aýdýar. Bu ýerde ozalan Ortiýetden ýatyryljak sermaýany nazara almak bilen planlaşdyrylan 2 elektrik stansiýasy barada gurrun barýar. Prezident Atambayewiň 24 dekabrda aýdan sözleri Ortiýetiň ykdysady kuwatynyň dünýä neft narhlarynyň peselmegi günbatyr tarapyndan Moskwa garşy girilen ykdysady sanksiýalar netijesinde barha aşak gaçýanlygyna ýene bir gezek öňe çekdi. Bu ýagdaý, ýagny Ortiýetiň görnetýän ýakasyny tanadýan maliýe kynçylyklary onuň ýakyn ýaranlaryny we goňşularyny Hytaýa tarap ýüze görmäge hemde sermaýe gözlegini hususy maýadarlar agtarmagy mejbur edýär. Almazbek Atambayew Kırgızstan naryn derýasynda we ýokarky naryn şaglawyny guruljak 2 elektrik stansiýasynyň proýektleri üçin täze hyzmatdaşlary gözlemeli bolar diýdi. Bu proýektleriň bahasy hasaplamalara görä 3,2 milliard dollardan aşýar. Ortiýetiň ykdysadyety ösüşde däl we neft bahalarynyň tendensiýasy negativ diýip prezident Atambayew Medwedew üçin beren beýanatyny aýtdy. Şeýle dol bu meseleni şu hepdeniň başynda Moskwa eden sapar mahalyny Ortiýetiň prezidenti Vladimir Putin bilen hem maslahatlaşanlygyny sözüne goşdy. Gynansak da şuňky reallyklar şeýle. Bizim Ortiýetli dostlarymyz bu proýektleri durmuşa geçirip biljek däller. Öýdem bu ýagdaý udaga çekjege çalym edýär diýip Kyrgyz prezidenti aýtdy. Kremliň sözçüsü Dmitri Peskov maliýeleşdirme meselesinde hakykatdan hem kynçylyklaryň bardygyny tasdik etdi. Ýöner Ortiýetiň bu proýektlerden çekilýänligini aýtmak entek ýyrrak bolar diýdi. Merkez Aziýanyň iň garyp ýurtlarynyň biri hasaplanylýan Kyrgyzstan köp babatda Ortiýete garaşly bolup galýar. Bu ýurdun ulanýan gazy Ortiýetden import edilýär. Onlar çymyň Kyrgyz migranty bolsa Ortiýetden gazanç iş gözlemäge mejbur bolýar. Ikinji tarapdan Ortiýet Kyrgyzstanyň owahojalyk önümleri üçin hem esasy bazarlaryň biri bolup durýar. Bişkek Ortiýetiň başçylygynyň Ýewraziýa ykdysady birleşigine goşulmak bilen öz owahojalyk önümleri üçin has giň bazarlaryň döremegine hem bil baglapdy. Medwedew çykan habarlara görä Moskwa Bişkekiň Ýewraziýa ykdysady birleşigine girmegine ýardam hökmüni Kyrgyzstana 1,12 milliard dollar hödürläpdi. Kärdeşim Ýowşan Anurwanyň maglumatyny dinlediňiz. Azatlyk radiosyny indi dünýäniň TuneIn.com internet radio ulgamy arkaly hem göni efirde dinläp bilersiňiz. Radiomuzy TuneIn.com saýtyna girip gözlek bölümünde Azatlyk diýip ýazyp tapyp bilersiňiz. TuneIn.com ulgamynda türkmen dilinde maglumatlary berýän Ýeketäk radiony Azatlyk radiosyny dinlemäge çagyrýarys.
Gepli yer Azatlyk Radiosu habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Owganistanyň Türkmenistan bilen serhedinde ýerleşýän gormaz etraby hökümet güýçläriniň operasiýalarynyň netijesinde söwüşüjilerden boşadyldy. Yerli häkimetler söwüşüjileriň Türkmenistan bilen serhed ýaka böleglerine gidenligini we owgan güýçläriniň bu ýerde harby çäre geçirmäge hukugynyň ýokdugyny aýdýarlar. Owganistandaky habarçymyz Şamirdan Gulimuradynyň maglumatlaryny dinläli. Demirgazyk Awganistanyň Faryab welaýatynyň Gormaç atly etraby 2 aý töregi öň jeňçileriň kontrolyna geçipdi. Jeňçiler Gormaç etrabynyň polisiýasynyň başlygyna 18 eskeri bilen zamun alypdy. Zamun alynan komandir bilen eskerleriň jeňçiler kellesini kesdi. 2 aýdan soňra Awgan güýçleri Gormaç etrabyny jeňçilerden ýygyna gaýdyp almak üçin harby operasiýa başlady. Awgan güýçleriniň Faryab welaýatyndaky söwüş hereketleri boýunça başlygy general Nizameddin komandanyň Azatlyk radiosyna aýtmagyna görä, şu gün, ýagny 25-nji dekabrda Gormaç etrabynyň merkezi jeňçilerden arassalanypdyr. Döwlet idaralaryndan jeňçiler gaçyp çykypdyr. Gormaçda boldy, mana şu bilen Brusbolly, komandanly, posala kullan faktazy boldy, nurla jabaja boldy. Jeňçileriň Türkmenistanyň serhedine tarap ýyda çekilendigini komandir aýdýar. Jeňçiler serhed ýakada çölde ýerleşipdir. Jeňçileriň öňüni almak üçin Türkmenistan çäre görýärmi ýa görmeýärmi, ony biz bilmeýäris. Emma Gormaç etrabynyň merkezinden talibanlar gowylyp çykaryldy diýip Nizameddin komandan aýtdy. Tarapy çöle ketdi, Türkmenistan tarapy masaň ketdi. Mantıkan tollap okuyda koyberdi. Onu bilmadım, çöle ketdi, Türkmenistan tarapy ketdi. Oqa bilmadım, Türkmenistan'da gapıra ve garba şoka çıkıp ketdi. Türkmen serhediniň golayna baryp jeňçilere garşy harby operasiýa geçirmäge mümkinçiligiň ýokdugyny komandir öňe sürdi. Onuň üçin agyr ýarag we harby tankyň gerekdigini komandir aýtdy. Kanal berse toýun ýolda berse boramyz ketden, imkanatymyz ýokdy, imkanat durus ýokdy. Gormaç etrabynyň jeňçilerden ýygyna gaýdyp alynandygyny Faryab welaýatynyň häkiminiň medbugat wekili Ahmet Jawid Beydaram tasdiklady. Uruşda 12 jeňçiniň ölendigini we ençemesiniň yaralanandygyny Beydar aýtdy. Tasfiya bol sohaly ki ilgari niru amniýatlaryny goly giydi, ular başly bara golga keldi. 12 nafaram dolguladan ölgen we yaralanýan. Beydaryň aýdysyça Gormaç etrabynyň käýerinde jeňçiler heniden bar. Obalarda Taliban hereket edýär. Olary obalardan hem ýa serpikdirmek üçin Awgan güýçleri alada edýär diýip Beydar aýdýar. Bazlagake anuzam taliblar bar urga. Faryab welaýaty Türkmenistan bilen serhetleşýär. Faryab welaýaty bilen Türkmenistanyň arasynda 300 kilometrden urak serhedin bardygyny welaýatyň häkiminiň medbugat wekili Ahmet Jawid Beydar aýtdy. Türkmen-Awgan serhediniň golanynda Merkez Aziýaly militarlaryň ýerleşendigini ol belläp geçdi. Harici taliblar bar bolany hatda Çinliler bar, Özbekistanylar bar. Faryab welaýatyny 300 kilometrden aşağı sarhady müştereki bar Türkmenistan bilen. Beydaryň aýdyşyna garanda Türkmen-Awgan serhediniň goragy Awganistan tarapdan gowşakdyr. Şo sebäpden jeňçiler Türkmen-Awgan serhediniň golayna toplanýar. Jeňçileriň öňüni almak üçin serhed ýakada ýeterli Awgan güýji ýok diýip Beydar aýtdy. Bu sohaga üçin polisiýa sarhady ýa-da köp emas ki tamamen bu sahany Türkmenistan öz serhediniň goragy üçin alada edýändigini Beydar ma'lum etdi. Çünki Türkmenistanda mümkinçilik bar we Türkmenistan öz serhedini berkitdi diýip sözçi aýdýar. O tabandagi Türkmenistan imkanaty bar. Faryab welaýatynyň 14 etraby bar. Welaýatyň bölek etraplarynda da howpsuzlyk şertleri gowdal. Faryab welaýatynyň paýtagty Meýmene şäheriniň golaýynda da jeňçileriň hereket edýändigini resmiler aýdýar. Gormaç etrabynyň Günmatar septinde Awgan güýçleri bilen jeňçileriň arasynda häzirem çatışygyň barýandygyny Faryab welaýatynyň häkiminiň medbugat wekili Beydar aýdýar. Jeňçileriň Türkmenistanyň serhediniň golaýyna baryp sygnandygyny ol ma'lum edýär. Brusbollyny garb tamonyga taliblar uşurga. Gepleşigi taýinlap Azatlyga ýetiren Şaýmerdan Gulumrady. Gepli yer Azatlyk Radiosu. Gepleşigimizi bildirişimiz bilen dowam etdirýäris. Hormatly dinleýijiler, Azatlyk Radiosu elektron poçta arkaly ýerilýän hepdelik nesirlerini çap edip başlaýar. Hepdelik nesirlerimizin özüňize ýerilmegini isleseňiz, bize öz elektron poçtaňyzyň adresini ýolla. Öz adreslerinizi medbugat
e-mail belgesi gmail.com adresimize. Şeýle-de Moskwadaky telefon nomerimize SMS arkaly iýerip bilersiňiz. Telefon nomerimiz 7-926 236 04 55. Telefon nomerimizi gaýtalaýaryn. 7-926 236 04 55. Azatlyk radiosynyň elektron posta arkaly iýerýän hepdelik nesirlerine ýazylmagy gijikdirmä. Gepliýär Azatlyk radiosy, siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Türkmenistanyň esasy ýolkasynyň ışıklary ýakylyp täze ýyl bayramçylyk dabaralary resmi taýdan başlandy. Älim medeni merkeziniň öňünde ýerleşdirilen ýolkanyň daşynda izdiderli geçirilýän dabaralara çağalar esasanym kiçik klaslaryň mektep okuwçylary gatnaşdyrylýarlar. Şol çağalaryň täze ýyl dabaralaryna mezuri çekilýänligi barada maglumat gowşýar. Biz bu barada jekmejek maglumat bermegi sorap Aşgabatly ýazyjy Amanmurat Bogaýewa ýüzlendik. Amanmurat dün Türkmenistanyň esasy ýolkasynyň ışıklaryny ýakdylar. Şunuň bilenem täze ýyl bayramçylyk dabaralary resmi taýdan başlandy. Şol ýolkalara mektep okuwçylarynyň şol sanda kiçik klasly okuwçylaryň mejburi ýagdaýda gatnaşdyrylýanlygy barada maglumatlar gowşýar. Çağalaryň gatnaşdyrylmagy nähili tertipde amal aşyrylýar, şu barada gurrun berýärsiňiz. Sizde nähili maglumat bar? Bir ýerde gaýtasy mekteplerine okuwçylar goýunyny tutýan, ýurdun baş ýolkasyna gatnaşmagy, onuň ýanyna baryp şol ýolkanyň daşyndan aýlanmagy, aýazbaby bilen duşmagy, öňkü ýyllarda da bolýanda şäher bilim bölümi, etraf bilim bölümleri tarapyndan öňünden ýörüýte düzgünleşdirilen on anawy tertibi düzgünü öňünden taýýarlanan galy bersede innikepdäniň başyndan başlap mekteplerde mektep okuwçylarynyň gyş kanikuly başlanýar. Ine şol kanikullarynyňky irazy şäherleriň biren mektep okuwçylarynyň ýurdun baş ýolkasynyň ýanyna barmagy, şu ýerde ýolkanyň başyndan aýlanmagy görüňlük her ýylym kurallaşdyrylýan da mektep okuwçylarynyň ählislerle esasy başlangyç klas okuwçylary hem-de 5-nji 7-nji klas okuwçylary klas ýolbaşçylarynyň ýa-da beýlek muallimlaryň ýolbaşçylygyna baş ýolka döwlet ýolkasyna ekdilýär, olaryň barmal taýady bellänen. Diýere baş ýolka vilayetlerden hem ýörüýte mektep okuwçylary gelýärler, ol vilayet bilim bölümleri tarapyndan ugrudylýan hoparlar. Şol ýolkalaryň daşyndaky çağalara tinetseň, olaryň giyimleri bir meňzeş ýal bolup görnýär. Çağalaryň giyimine degişli düzgünleri barmy, ýörüýte talaplar barmy? Çağalaryň täze ýolkasyny baş ýolka barmagyna giyinmegi wagtyny ähli çağadan edilýän talap deňden. Hasanna döwlet başçylygy hem-de ýurdun ýokary wezifeli adamlary baş ýolka baran uly, onu şoňa gatnaşýan çağalar bir taýlama çağalar. O ýere bir plan mektep okuwçy barmanly tertilen okdy eýhen. Plan mektepden plan okuwçy barmanly olaryň siz häzir giyimlediğim hakkında urun edýäňiz. Ol giyimlediğimin meňzeş bolmagy, olaryň toýly wagtyna bolmagy, ol başga urun hatda şol okuwçylaryň boýlarynyň deň bolmagy. Bir-birinden beýle bir aly böyle tapawutlanmazygy boý wagtyna da diýemir goýulýan talaplaryň biri näşe mekteplerden şeýle okuwçylar eýýän dekabr aýynyň 2-nji onurlugyndan başlan taýlandy hem-de ýörüýte repetisiýalara gatnaşdyrylyp, entemederek ýylsyn aýdylýardy, marşrolkalar, taýly işler getirilýär. Amanmurat şol bayramçylyk giyimleri näçe durýar? Şonuň çykdyjysyny kim göterýär? Onuň çykdyjysyny enatalar edýärler, öňden bir bellemeli ýagdaý şol çemlenen ýerden baryp şol talap edilýän agynyşy satyn alyp bolanok. Ol öňünden haýsy firma, haýsy firmanyň dukany, haýsy mektebi, hasan, haýsy rezmerler bilen üstün ötjegi, öňünden kesiplenýär. Ardan niýeniň reýzatlaryň meselem 150-200 manat dowry dözün talap edilýär. Amanmurat indi şol çykdyjylar ýylat köpçüligi üçin näme derejede el ýeterli? Bir ýerde gözel bir ýagdaý bolmaly gerek. Maşgalanyň baralada şol
Döwlet ýolkotyna baş ýolka gitmek sagatly geyindirmek, ony berip şol çäre uğratmak däl, maşgalan özüne de täzeýil bilen bagly maşgala dawarasy getirilýär. Muňa da ensemek sözü ýeret. Muň ýurtda haritlanlarhy güngellikçe kymmatly kirip barýar. Ýa bolmasa kommunal hyzmatlara, elektrik energiýasyna tölegler güngellikçe kymmatlar barýar. Bu aslında hemmeten kulodurýar. Onun ýurt raýatlarynyň işe yaramly böleginiň ählisi iş bilen üstünler. Ine ştatlar gözüňde tutulýan maşgala büdjetini uly garby, uly urgu bolýar. Ýani diýen maşgala diňe bir sagan berendikden soňda ýaşamary. Aşgabatly ýazyjy Manmurat Bugaýew bilen geçirilen söhbetdeşligi dinlediňiz. Täze ýyla sanlyja gün galdy. Emma bayramçylyk taýýarlyklaryna garamazdan şu günler hatda Aşgabatyň bazarlarynda da alyjylaryň köp däldigini paýtagtyň ýaşaýjylary aýdarlar. Muňa näme sebäp bolýar? Bu arada kardeşim Sehranyň Aşgabatdaky habarçymyz Sultana Çylyba bilen geçiren söhbetdeşligini dinläli. Sultanaýda adatça täzeýil bayramçylygynyň öňýände Aşgabatyň bazarlarynda toý taçaklaryny bedemek üçin uly sowdanyň bolýany habar berilýärdi. Edil şu ýyl täzeýil bayramçylygynyň öňýände bazarda sowda nähili, haritlaryň narhlary nähili? Şäherçi bazarlardaky sowda barada aýdanymda näsmen öýüm Gülistan sowda merkezi ortbazary diýilen bazarda onuň 30-njy Kiçetratçydaky bazarda 30-njy mikroraýonyň bazarynda onuň odalky läleler häzirki Altynay diýen bazarda şu bazarlarda men özüm bolup gördüm mena şu düýünde şu günde aýlanyp dogrudan hem alyjy az adam ýok diýen ýaly şol her ýerde bir alyjy görnýär bazarlarda ken adam ýok. Sultanaýda täzeýil bayramçylygynyň öňýände edil şu ýyl bazarlarda o diýen alyjynyň bolmadygynyň sebäbi näme? Bu barada sizde maglumat barmy? Şäherimiň türlü sebäpleri barda barada her türlü maglumatlar, her türlü gurrunlar bolýar. İlk bilen şu adamlaryň elinde naq puluň azlygy barada aýdylýar. Şunuň sebäp bolýandygy, şonuň üçin hem isläm bazaryna çykyp gerek harydyny gerekçe alyp bilmeýändir bilen düşündirilýär. Ana mysal üçin esasen pensionerleriň pensiýalary juda az meçherde şu pensionerleri bazarlarda asla görüp bolanok diýen bolýar. 200 manat, 300 manat aýlyk alýan pensionerler, ony hem aýyň başynda öz gerek-geregine däl dermany soýýarlar. Olarda bir bayramçylyk keýpem bolanok, bayramçylyga taýýarlyk görmek niýetem ýok diýenler, olar şol bir gatyr zerurdatlaryna ýetirinse razy bolýarlar, şeýle pensiýalaryň meçheri az. Onuň näşe ýaşaýjylaryň aýtmagyna görä, şu dekabr aýynyň aýlygyny bayramçylykdan ýoň idara kerhanalar hem şu bankomatlardaky kartlaryna geçirende barada aýdyldy. Bankomatlarda bolsa uly nowatlar bolup şol uzaklygynyň içinde şol özüniň aýlygyny bankomatlardan alyp bilmän kösenýän nowata durup wagtyny bitirýän adamlaram ken boldy. Şonuň bilen baglanşdyrýarlar şu bankomatlarda naq puluň ýoklugy, şo sebäple men adamlaryň elinde naq puluň azlygy aýdylýar. Sultanaýda sowdagarlaryň nukdaý nazaryndan görüň beräýsiňiz, bu ýagdaý telekeçileriň sowdasyna nähil täsir etdirýär? Şeýle ýagdaýlaryň döremi telekeçiler üçin gatly kyn ýagdaýlar döretýär. Bazarlara baranynda diňe bir satyjy bolup dur diýen ýaly uzaklygynda boşa ýerinde ýan satyjylara da duşsa bolýar, bir käwat bir alyjy gelýär, düýünden sowda ýok diýip telekeçiler berenýärler. Olara kyn ýagdaý dörýär elbetde. Sebäbi wagty geçýän öz wagtynda satylmasa gaýa bolýan alyk önümler bolýar. Onuň telekeçileriň aýlagyna sowda bolmasa elbetde täsirini etdirýär. Onuň soň ýene bir zat bellemeli şu bazarlarda gaty arenda tölegleri gymmat. Şu alyjy barmadyk bazarynda arenda tölegimde ýeten wagty berenýän satyjylara da duşsa bolýar. Satyjylar üçin gaty kyn ýagdaýlar dörýär. Mundan 2 ýyl ananyňda şu bazarlarda näşe 20-sinden 30 aralykda aýak basara yer bolanok diýen ýalda adamdan bir-birini iteleşip getýärdiler. Emma edil şu gün bazarlarda adam ýok diýen bolýar. Gatyr zeruri bolan adam zerurdat üçin barýar ýöne öňkälik bir bayramçylyk keýpi bilen bayramçylyga taýýarlyk görülýände ken duýulmaýar. Kardeşim Sehranyň Aşgabatdaky habarçymyz Sultana Çylyba bilen geçiren söhbetdeşligini dinlediňiz.
Gepleyer Adatlyk Radiosu habarlar gündeligimizde dowam etdirýäris. Türkmenistanda şoňlary işleýän raýatlaryň da ozalky ýyllara garanda pul ýetmezçiligini hasýety duýýandygy aýdylýar, hatda diplomly ýaşlaryň hem iş tapman kösenýänligini türkmenistanlylar gurrun berýärler. Mary vilayatynyň Bayramaly etrawyndan öý hojalykçy Gulnaz bilen geçirilen söhbetdeşligi dinläli. Türkmenistanda diplomly ýaşlaryň işe ýerleşmekde kynçylyk çekýänligi barada bize gowuşýan maglumatlarda aýdylýar. Biz bilen söhbetdeş bolýan ýaşlar gurrun berýärler. Siziň bu urdaky nähili tejribeleriňiz bar? Şu barada gurrun berýärsiňiz. Para berseň ba, şol öz aýdan bahasyny berseň onda bar. Okap işe ýerleşip bilmeýän diplomlar elbetde şu olimpistler bolsa, onda onu edaralar özleri çağırıp az para alıp yerleştirýärler, ol yerleştirýärler. Onsoň eýleki okap berenler bolsa onda olardan pul talap köp edilýär. Şol esasynda işe yerleşýärler. Ýani şol liseyde okan ýaşlaryň alýan, elin alýan diplomlaryny işe girmek isleýänler şo işe sorap baranlarynda ýanky şol diplomuny görüp, ol diplom diýip hasap eden oklar işe kabul etmek bolanok, bize de şonýala ýygyna goýberýärler. Garaz şol liseýiň dokumentini işe girip bolanok. Siziň ýaşaýan ýeriňizde ýylatyň durmuş derejesi nähili şertlerde ýaşaýan adamlar? İllerinde diplom ýok bolsa onda olar şol daýhanlar bolýar köpsi. Bolmasa şol gurruşukda işläp beren işgärler bolýar, jaýlar gurup. Diplomsuzlar okuwa girip bilmedikler ýaşlar köp bolýar. Olar bolsa şol işsiz galyp başgala ýagdaýyna seretmek kyn bolýar. İşsizler köp mukadiyen işsilden. Halkyň ýaşaýyş durmuş derejesi ne telewizionyada tomaş edýär solen şol suwlar owalara krantlyk etdirilýär. Ýa-da şäherlendiň derejede diýip şoňýaly berýärler. Ýöne ol biziň owalymyzda edil oňýalyk diň derejede zat ýok. Talablar ýerine ýetirilenok. Telewizionyada gowy ýaşaýyş ýerleri görkezýärler, emma şol biziň owa ýaşaýyşymyz bilen owa ýaşaýyş diň däl. Ýani köçelere seredilmeýär. Ýani mektepler, sadyklar, çağalar, waglary köni. Öňki näçe wagtdan duran şu çağalar, waglary Soýuz döwründen galan şu çağalar, waglary mektepler garaz olaňa işleri gowy däl. Ýöne bir şeýle oňordym etýärler da oňorlanok. Oňorlan zat ýok. Owalarda ösüş ýok. Mary vilayatynyň Bayramaly etrawynyň ýaşaýjysy Gulnaz bilen söhbetdeşligi dinlediňiz. Hormatly radio dinleýijiler, efirde gozgalýan meseleler barada öz pikirleriňizi mälim etmek isleseňiz, adathabar.com websaýtymyza, Facebookda Adatlyk Radiosy hem Wkontakte sosial ulgamynda Adat Habar sahypalarymyza tesvir ýazyň. Adathabar.com websaýtymyza Türkmenistandan derweden okutnet ýa-da garawum.info proxy saýtlar arkaly girip bolýar. Biz bilen telefon arkaly hem habarlaşyp bilersiňiz. Hormatly radio dinleyijiler, Adatlyk Radiosu bilen telefon arkaly habarlaşmak isleseňiz biziň Moskvadaky telefon nomerimize jaň ediň. Nomerimiz 7-926-236-04-55. Jaň edeningizde size awtomatik görnüşde gyýytgy bildiriş eşitiriler. Ondan soň siz öz meseleňizi mälim edip bilersiňiz. Size jaň etmegimizi isleseňiz hökman öz telefon nomeriňizi aýdyň. Biz gyýytgy wagtda siz bilen habarlaşarys. Adatlyk Radiosynyň telefon nomeri 7-926-236-04-55. Şu nomere SMS hem ýollap bolýar. Adatlyk Radiosy siziň jaňlaryňyza garaşýar. Hormatly radio dinleyijiler, şunuň bilen ýarym sagatlyk habarlar gündeligimiziň şu günkü sanyny jemleýäris sazlary kesmeden soň gepleşigimizi ýazgy görnüşinde dinläp bilersiňiz. Adatlyk radiosynyň efir tolkunlarynda galyň. Bu miline düşdüm mıyıkman, saça açtı gümliginin, bir gün doğdum mümin salam, kavleyle gümliginin, bir gün doğdum mümin salam,
Bakışı maya bakışlı, çöküşler çöküşlü, mayaları boşar kışlar.